السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين شفيع المذنبين سيد المرسلين سندنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve mehabbetleriniz, duaya hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de ilgun içeriğiniz, dosyarınız, kavmi hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gününmek, yüze aklıktan ayırmasın inşallah. Huday Teala yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliği, dini dünyamız abatlıktan ayırmasın inşallah. Kan vaqtdan beri bir fırsat, bir vaqt münasip bolmaýady. Şi heywanlar tavuk çüçeden, itten, sığırdan ya beyleki minilyen diye at eşekten ve beyleki mahlukat heywanlar varada bir kullirak, umumirak kan meseleleri gabar ýaly hyzmatyňyza ýetirsem diýip nişigijede bir sahabalan biri Peygamberimizden bir zat soruya heywanlar barada oham inşallah Hudaý köklediğinden bigijani şol bir qysgadyk Peygamberimizin ýaşaýyşyndan aýdyp galan wagtynyň hemmesini Peygamberimizin mübarek sözleri we fiqh Hanafida bir tofar heywanlaryň meselesi mezhep başymyz İmam-ı Azam Ebu Hanife näme hukm ediýär, şolary inşallah Allah Taala köklediğinden hyzmatyňyza ýetirer. Şol Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Taif'tan öwürlik gaýdanna belli ulukon wakyalar bolýar. Bir gijede bir ulukon wakya ýok. Emma inşallah Allah Taala köklese, Hudaý ýetirse, inniki hefte Peygamberimizin ýaşaýyşynyň içinde dünýäni we dünýäň taryhyny lerzana goýan we Peygamberimiz mallary kafirlerden düşen mallary sahabalaryň arasynda bölünni, dünýäni doňdurup aňaldyk goýan bölegi inşallah inniki hefte. Ki Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam mübarek gözlerinden ýaşakdyryp sahabalaryny kenara çekip çyny bilen hutbalar, wagzlar, nasihatlar berýär mal bölünden soňra inşallah Allah köklese ol inniki hefte. Bir gijede bir muhtasar evveline Peygamberimiz Taif'tan öwürlik gelýärka bir bolan wakya we oň üstüne inşallah ta ahir wagtçyly Allah köklediğinden heywanlar meselelerini Hudaý köklediğinden jami'rak suratynda hyzmatyňyza ýetirer. Şu mahal Peygamberimiz 60-njy ýaşyna köwürdüňden barýas. Emma 53-njy ýaşyna yani Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara gaşyn çykyp barýaka 7 ýyl mundan ozal. 53 ýaşynda Mekke-i Mukarremeden
Medine-i Münevvere gaşin uğriye. Kimminin Rafiqi gar kim? Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh. İkisi bariye ve bir de yol salgı veriyen bir adam ba. Ol kafir. 3 nefer. Bir mukaddime min ağzamalı oliyat. Şonu Peygamberimiz bariyaqa Soraqa diyen bir adam Peygamberimizin şu tadan bariyerligini bilip oğrin bariyerligini bilip atı bilen ok yay tir kamanı bilen nayzatı bilen he ora teçhizatı hem midadını kamil Peygamberimizin izinden qawiye. Oham daştan Peygamberimizi görürlenni atı namet diye büdriye ve bir Soraqa yıkılya atının. Oham atını qayta minip qayta oğriya Peygamberimize gaşiyin yaqilleye. Yaqilla veriye görse Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim okuyor ve dövrünü kan gözden. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq zor dövrünü yaltaklaya ki Peygamberimize bir düşman bir yerden bir zat oklamasın, bellamasın deyip muvazip saklaptı. Atını minip qayta oğrap yaqilla verenne atının öykü ayağı yere düşmüyor. Bir Soraqa diyen adam yine attan kaçıyor. O zaman gurrun geçti yöne yada salmak. Aham ve necri oliye at etmeyen işlerini etti. Men bana yetip bilecekken kadip 3. edek atına minip yeni oğruya. 2 edek atından yıkıllı 3. edek miniye. Yaqilla verenne yine atının öykü kayağı çümmeye yere. Aham aradan tozon tüsse turuya ha diye bir Soraqa. Bir Peygambera men bana yetip bilecekya Allah'dan bir arada emir ba diye. Aham Peygamberimizi qiyğriye kim menden size zereri yok. Siz de bana zat deyin bir icade verin men yaqininize gelecek diye. Aham Peygamberimiz duruya Hazreti Ebu Bekir Siddiq'a da dur diye geliyor yaqirrak diye. Onna iyi biçkiye bir zat gerek mi size diye. Peygamberimiz yok, zatın gerek derli. Onna bana bir zat yaz ver diye, ştay muhim. Bana bir zat yaz ver, men sen adamın diye. Men şunu yanımda saklak geçecek diye. Peygamberimiz de Hazreti Ebu Bekir Siddiq'a bir zat nama yalet bir zat yazıp veriyor ki Soraqa men adamım. Ey Soraqa sen hiç kime iyide gidip bilin şu bariyen yolumuzu adama aytma. O da Soraqa da şu kağıdı ya şol tangsıga yazan ne olsa, tümkü yazan ne olsa, kağıda yazan ne olsa onu alıp da iyidine gaydiye. Buyurun qalını. İnni Peygamberimiz neçilenci yaşa geldi? 60'lanci yaşa. Yerden evurluk geliyor? Taif'tan. İnni göreyli Soraqa näme diye. لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم منحدرا من الطائف. Ol nama alan Soraqa'han. Yedil min nodur. Peygamberimiz Taif'ten geliyor önünden çıktım diye. Fetahassaltu. Ödümü cemecur ettim, yığnadım diye. Ki barıp çemarap, hol Soraqa menni baytacak. Yedil minnan odolqi. Geç ya hadi uğrahallar. Yedil geçkitti ondan mari. Peygamberimiz oğrin Mekke'den çıkıp bariyan zamanlar geçti. İnni Mekke'ye mukarreme ve devleti İslami'nin eteğine kaşın girip duha. Ve nâsu yamzûne emâmehu. Sahabalar Peygamberimizin önünden bariyadı diye. Çon Peygamberimiz akseren bir yana uyuşup gidenine sahabaların iyilinden yürüyenmiş. Bir fakat Peygamberimize has. Bir alim, bir iyilin başı vazife näme öwden yürüýmella. Emma Peygamberimizin hususiyatının biri akseren sahabaların izinden yürüýänmişdir. Ey sahabalarım öwden gidin diýenmişdir. Bir delili idim ferişteden dolu diýenmiş. Yeni bir delili men bir çofan koyullar sürüşýanyk men gidýän Allah Taala'nın beren terbiyet şeyle diýenmişdir. Hulasa Peygamberimiz köplerçe uyuşup gidenne gayrı aydı vermeli görün ha. Kana sallallahu aleyhi ve sellem yasuqu ashabahu. Akseren yürüyenine sahabaların ilinden yürüyenmiş. Öwden gittirýänmiş sahabalar. Aham gördüm Peygamberimiz ilin raktan gelýär diye.
فوقعت في مقنب من الأنصار فجعلوا يقرعوني بالرمح. Peygamberimizin evinin Medine'li geliydi diye. Men geçecek bolamdı ellerinin neydisi bilen Irak geçecek bolyan anıraq deyip meni gen gördüle ve meni yokuş gördüle ve meni tanıymadılar. Kim aysen, näme aysen deyip meni göberen akla deyiptir Resulullah'a şin geçmege. Hatta iza danawtu ve araftu ennehu sallallahu aleyhi ve sellem yasma'u savti akhadtu zâlikel kitab. Aham men Resulullah bilen işimma deyip birimi öwrak süýüşdim. Men sesim peýgambere ýetjek mykdar billim we şol peýgamberimiz Ebu Bekir Siddiq'a bir zat ýazdyryp elime berdi. Şonu çykardım sanlygymdan we ilm alyp gygyrdım. Ya Resulallah, 7 ilminden ozal Suraqa bir de maňa ýazyp beren zadyň deyip gygyrdım peýgamberime. فقال صلى الله عليه وسلم يوم وفاء أدنوه مني doğrudur aydiyanın deyiptir. Vadak vefadır deyiptir. Getirin bärrak tüşürün Suraqa gelsin yakirrağıma deyiptir. Aham Suraqa Peygamberimiň yakirrağına gelip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a salam verip aham dinden Allah Taala'nın buyruğundan Kur'an-ı Kerim'den eşittirip Suraqa şotada musulman bolup kelime-i şahadat aýdyp Hazreti Suraqa bolýar. Peygamberimizin sahabalarynyň biri bolýar. Aham Suraqa belli bolýar mal üstünde, goýun üstünde bir çarwa adamlardanmış. Aham Suraqa aýdy, ozal sorajak zatlama kenti hiç gaýty ýadyma düşmedi. Birje sorag ýadyma düşdi we şo mugda Peygamberimizden soradym diye. Ine şiwice mowzu şuň üstünden çykjak. تبركا أقيين يا رسول الله أرأيت الضالة من الإبل تغشى حياضي وقد ملأتها لإبلي هل لي من أجر إن سقيتها قال صلى الله عليه وسلم نعم في كل ذات كبد حرى أجر حديث صحيح يا رسول الله من زحمت çekip havzımı sudan doldurup koýan nipdir. Nämeden çüreyim? Diyelemi yakmadan çüreyim, diyelemi suwarmadan çüreyim. Aham o su az ýerde Mekke-i Mukarremeň döwreklerde. Aham men zahmet çekip dolduramdan soňra bir öýünden ýiten, eýesinden ýiten azyşyp bilen diyeler men suwuma gelýär. Men şoňa zat degmeýän men näjire doldurup koýanja hawzymdan şo diýeleri içýär we ganyýar. Men şolara zat degmeýän nipdir. Aýa maňa sogaby bam men şolara zat degmeýän üçürinji suwumdan guýup teýýarlap goýan suwumdan öz diýelemi ýakmadan çyryym, türkmen ýakdy diýär-de. Öz diýelemi gandyrmadan çyryym, suwarmadan çyryym, işirem suwlam içşenne içýär diýipdir. Maňa bir zat sogap bam şondan nipdir. Ahiratyma çyra boljak ve Hudaýyň rezaýaty barmy şoň içinde. Peygamberimiz aýdypdyr, Hawwa diýipdir. Her zady ki içi gyzyp suw sapdyran bolsa, jany wa bolandan soňra oňa sen suwarsaň, oň artykmy sogaby bar diýipdir. Inhe şuurun, heýwanlaryň gurrungyň üstünden bir fursat boldy. Kan meseleleri inşallah Allah köklüdüğünden hyzmatına da ýetirer. Ey mümin musulman dogallar. Ey hakylly, düşünli, bilimli we ilm zamanyna ýaşaýan türkmen dogallar. Dünýä boýunça awvelin bar muhiti zist üçmelewi, şu heýwanlary saklamaly we heýwanlary degmelerleýän bir bername rizi bolan Ingilistanna 1824-nji ýyl miladidan taqriban 200 ýyl mundan ozal awvelin nişast we awvelin oturşyk bolýar. Şu muhiti zistin adamlary we jemgyýetleri we idaralar gurulmaly diýip dünýä boýunça 200 ýyl mundan ozal. Ondan aňyrda heýwanlaryň gurrungy ýok insanyň üstünde. İnsanlara buyruk bolar ýany. İnsanlar ähemmiýet berer ýaly. Emma insafyňyz bilen, din haklyňyz bilen,
giň düşümüňiz bilen, giň gözüňiz we ýüregiňiz bilen pikretden görüň. 200 ýyl mundan ozal guruldy taşy. Emma 1400 ýyl mundan ozal. Peygamberimiz şeheýwanlar barada bir aýdan sözleri bar. Allah Taalaň mahlugudyr diýip bir aýdan sözleri bar. İnsanyň hakly heýrana galyp doňyp galamaly bolýar. 1400 ýyl mundan ozal Hindde Farsça Husru Perwiziň etebinne, Rumda Bizansça Herakliusyň etebinne, Afrikada Nejaşi we Muqawqisyň etebinne. Bu tamam dünýe boýunça meger insany rahm badymy, taýinki heýwana rahm bolsun. Ey taryh okuýarlar. Dünýe boýunça 1400 ýyl mundan ozal taryhdan habarly boluň. Tarihi Taberiýany dünýe kabul edýän taryhlaryň farsy diline terjüme bolup, çaplar bolup okuýdan görüň. Dünýede näme jahiliýetler we kemçilikler bolupdyr. Şu zamanny Peygamberimiziň bir sözleri bar ki İmam-ı Azam mezhep başymyz Ebu Hanife ey cemaat mezhep başymyz İmam-ı Azam bir meseleler çykarıpdyr, şondan yüzden we şagirdler de şonu ýazypdyrlady. Bir legen suw bolsa şondan bir at işte galan suwuny içip bolýarmy? Sığır işte içip bolýarmy? Bir kaplan işte içip bolýarmy? Pişik işte içip bolýarmy? Ağzynyň sarkydy diýip heýwanlaryň meselesi diýip ýürüti ödüniň bir kitaby bar. Ya mal damak çaljak bolsaň ýürüti ödüne Kitab-ı Zabaih diýip damak çalmaklar diýip ýürüti ödüniň kitaby bar. Awlar we şikarçylar awat ýerlerden çyrim Kitab-ı Said diýip ýürüti ödüniň kitaby bar da. Kitab-ı Şikar diýdi. Urwanlykdan çyrim ýürüti ödüne kitap düzüpdir. İmam Azam aýdypdyr, Ebu Hanife aýdyp oturupdyr, şagirdleri ýazyp oturupdyr. Urwanlykdan çyrim onun mäşsany ýürüti aýyp badyr. Şu aýyplardan salim bolmalar urwanlyk çalynjak bolsa diýip mallardan çyrim ýürüti aýdylan gurrunlar ýazypdyrlar. Tike edip haçan 1400 ýyl mundan ozal Qur'an-ı Kerim iňe we Rasulullah da bir tofor gurrunlar aýdýa. We şondan 100 ýyl soňramda Hazreti Ebu Hanife meseleler çykarýa we bir musulmanlaryň ihtiýaryny goýýa. Heýwanlaryň hakyna ha şedat dogrudur. Şedat dogru däldir. Şedat etmek makruhdur, harama ýaqyndyr. Heýwanlaryň hakyny bir iş etmek haramdyr diýip musulmanlaryň Hanafi mezhepleriň ihtiýaryny goýulypdyr. Biter bir İslamiyet we Qur'an-ı Kerim'in biter hakdygynyň gurrundaýmy? 200 ýyl mundan ozal ýerde 1300 ýyl mundan ozal Ebu Hanifeň hökümleri ýerde. Bir ak pikir bilen etden gör. Ak akyl bilen bir pikirlenişden görün. Haýsy akyl kabul edýär? 1400 ýyl mundan ozal heýwanly barada gurrunlar aýdylsyn. Ondan meter gengat Fiqh Hanafida bir kitap bar Bedaiq diýip. Fiqh Hanafida taqriban bir tek awadan kitabyň biri. Taqriban bir tek awadan ýazylan kitabyň biri. Samarqand, Özbekistan tarapdan bir gaty çuňyr alim adam ýazypdyr. Fiqh Hanafidan. Ey cemaatla, ey sawatly, ey düşümlü. Şoň için bir kitap bajon ýazan kitabyna Kitabun Nafaqat diýip. Gaw düşüneýliň. Kitabun Nafaqat diýip, nafaqa diýip näme diýerler? Zenanaň nafaqasy, ogulgyň nafaqasy, enataň nafaqasy, aýallygyň erkekdiginiň nafaqasy. Nafaqaň gurrunda gazy nafaqa kesmeýärmi oglaň uşagy bermeli. Şoň gurrunlaryny aýdandan soňra näme diýär? Wa amma nafaqatul bahaim, heýwanlaryň nafaqasy kimiň moýunna diýip şonu gurrun etýärdi. Oglaň uşagyň gurrunyň içinde. İslamiýetiň beter geňdigi dälmäýşi. Wa amma nafaqatul bahaim, heýwanyň nafaqasy kimiň moýunna diýýär. Ebu Hanife näme aýdypdyr şuwarlar diýip şonu ortaga oklaýardy. Yani fakat şeýtirip goýamaly, häzir başga gurrun aýdyp bermeliler şuwarda. Sen görümde heyran galýan. Wa amma nafaqatul bahaim, ogulgyz erheli dogonlaryna şuwurma diýe. Bir aýallygynyň nafaqasy kimiň boýunna hamana. Omşun ahyryna gurrun diýe. Wa amma nafaqatul bahaim. Wa man malaka bahimatan, bir adam öýünde sygyr, it, goş birda saklaýan bolsa diýe. Okuýaýyn.
وأما نفقة البهائم يفتى فيما بينه وبين الله تعالى أن ينفق عليها. Bir adam öýünde heýwan saklayan bolsa, şoňa sen ya bir ahun ya molla şoňa barp eşitdirmeli. Ey insan, sen boýnuňa lazım, sen boýnuňa wajib, sen şoň nafakasyny ber diýmeli. Abu Hanifa'ň nazary. Emma ihdin olahasyň. Ruwiya an Abi Yusuf أنه يجبر عليها. أبو حنيفة إن ألقان عالم شاگردی. كم؟ حضرت أبو يوسف. إن أبو حنيفة عالم شاگردی. يتيم oğlanmış. إن عالم شاگردی olup çıkıyor. Qazıymış tüköldü. O näme hükmet ya Abu Hanifa'ň şagirdi? Men nazarym diýipdir, Kur'andan çıkarmaly. Ýön oturan ýöňde men nazarym diýeniň menen näme ha? Kur'andan çıkarmaly. Men Kur'andan çıkarýan diýipdir. Qazy döwlet tarapdan şol adamy hükmetmeli, malyň ya gowsakly ya sat diýmelikdir. Gazi hüküm kesmeli şoňa diýip şizire gataýdypdyr. Heýwan açyk almanlar öýde diýipdir. Heýwan imsusyz almanlar İslamiýetde diýipdir. Yujbaru aleyha. Ya sat malyny ya imin dogurja ber diýip gazi tarapdan hüküm kesilmeli şoňa diýipdir. İslamiýetiň aýdýan gurruny fiqh Hanefiň içinde ýazylja gurrun. Fiqh Hanefiň içinde açyk dünýä öwretýär. Müň ilminden azal düzülen kitap Abu Hanife we şagirdleriniň nazarlarynyň kitabyny aýdýar. Inni göreýliň teberrukan Resulullah aleyhissalatu vesselam serdar-ı alem rahmetul lil alamin insaniýeti qılıqsızlıktan, cahiliyetten, heywanlıktan alım nuruna, iman nuruna, süýjülük nuruna, mehabbet nuruna, hoş ahlaklyk nuruna, Allah'ını tanımak nuruna çıkaran beýik insan näme gurrunlar aýdypdyr. Mübarek öz ağzından çıkaran keplerini ki dünýä boýunça tamam hadis, peýgamberiň sözleri ýazylan kitaplarda aynaň içiňe ýalfyllap duran sözlerini hyzmatyňyza ýetirdi. An İbn Abbas radıyallahu anhum Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anit tahrişi beynel behaim ravahu Abu Dawud. Peygamberimiz nehy edipdir musulmanlary, ey musulmanlar, iki heýwan wurşdurmalydyr İslamda. It wurşdurmak we beýleki zatlar wurşdurmak İslamda dogry zat däl, günahkar şol adamlar. Mal wurşdurmak dogry zat däldir. Jarly zady wurşdurmak Resulullah aleyhissalatu vesselam elam etipdir sahabalaryň arasynda İslamiýetde dogry zat dällikdir. Ýene birini aýdypdyr. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la'ana men ittakhadha şey'en fihi ruhu garada. Hadisun muttafaqun aleyh. Peygamberimiz aýdypdyr, Hudaýyň rahmatyndan daşdyr diýipdir. Kim bir adamy ki bir mal, bir heýwany bir ýerde goýup, şonu daňyp, şonu daş bilen belläp kim urup bilýär göreli, şonu tir kaman menen okýay bilen atyp kim urup bilýär göreli, tüň menen belläp kim urup bilýär göreli diýip jarly zady ýafy edip, yafa qarqalaşmaya diýmeýän türkmen, hedef goýup ýafy edip jarly zady bellän adam Hudaýyň rahmatyndan daş getip berenler diýipdir. Şu mahal dünýä boýunça kän ýurtlar eşitýänsiňiz, musulman ýurtlar wadyr, äfet mydam üstülerini ba, ýylyny awary bolup kesip beren adamlar eşitýäňiz dämi? Şo ýurtlarda ozal mallary, jarly heýwanlary toýlarda wurşdyryp, şoňa gülüşip, bir ýerde bir tana goýup, ulukon pully adamlaryň toýlary bolanda, şonu bir ýerde goýup, üýüşip, şoňa dofulup, her kim şo tanany alqaýsa şoňky o tanada diýdim bolup adamlaryň eliniň arasynda şu jürek bir israflar we mal gaýlamalar bolýanmışdyklar. Hudaý Taala üstülerini äfet inderişini gördü. Ogulgy ýygynyp bilmäni, çöregini takt bilmän aýlanyp berişlerini gördü. Pälazman başa bela gelmez diýipdir köne türkmenler. Nygmatyň gadryny bilmelidir. Allah Taala zallet yaradypdyr, näme ona azap bermeli. Näme ona eziyet bermeli. On edin işi bilen iyilgüne afet ýagmady, öýüne ýagmasa da özüne ýagar. Li khuluwihi anil aqibatil hamida,
şol adamның akıbeti olmaz dipdir. İyi yoktur şol adamdan dipdir. İnsaniyetten daş mehreke koşulmanı, mehreken hücülün bilmeyene çık gider dipdir. Olur edem olsa näme etmeli? Onu inşallah ahirde aýdar. İnhe Peygamberimiz açık aýtypdyr. Jarly zady ortada goýup oýnadymaň, jarly zady ortada goýup birleşmeň. Näme diýip? Heýwan diýip onu gözleme. Hudaýyň yaradan mahlugy diýip gözle. Hudaýa mehabbeti ba adam, Hudaýyň yaradan mahlugyny gowy görer. İnşallah öwde gurrun açyklap geler. Neha sallallahu aleyhi ve sellem en yerkebe selasetun ala dabbe ravahu Tabarani. Ey musulmanlar, üç nefer olup bir malı minmen deyipdir. Megerenki mal, üçsünü ne götürüp biljegini dayaw bilmesen, şoňa agyr düşşegini bilsen minmelläl deyipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam Muhammed Peygamber etmen deyipdir aleyhissalatu vesselam. Agyr geljegini bilsen etmelläl deyipdir. 1400 ýyl mundan azal aýdylan görüň ha. Edare-i muhiti zistlin öwüne taply ötüp ýazyp goýam al şu görüň. Resulullah serdar alemin aýdan kefişler. Göreli öwden hem görüňler aýdypdyr. Derman bolan Resulullah jan. Heýwan urşdurmelläli Resulullah nähye diýeti. Heyp mowzumuz bide. İki musulmany urşdurýan adam da näjire bolmaly. İki ahunyň arasyny negip, iki alymy arasyny buzýan adam da näjire bolmaly. İti urşdurmak dogry diýdi diýeti Resulullah aleyhissalatu vesselam. İki kudaň arasyny gelip, dogon garyndaşlary urşdurýan näjire adam bolmaly. Äher heleýiň arasyny gelip, äher heleýi urşdurýan adam da näjire bolmaly. Heýwany urşdurmak dogry diýdi diýeti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Heyp mowzumuz o urjunde däl. Men inşallah Hudaý köklediginden 20 dagygada wagt bar. Belki inşallah ahyrına çeli wagt bolsun heýwanlar barada. Peygamberimiz ýene aýdypdyr: "İyyakum an tattakhidhu zuhura dawabikum manabir." Rawahu Abu Dawud. Diye eşek at miniliye yolla bolsaňyz minin diýipdir. Bir ýerde duruňyzda düşün, üstüne minip oturmaň. Malyň üstüni sendeli hesap etmeň diýipdir. Malyň üstüni gurrun östukan minmeň diýipdir. İstirahat beriň ma. Haçan ugrajak bolaňyzda minin diýip, duruňyzda düşün diýipdir. Musulmanlara beren terbiýetçi Resulullah. İnsanlara beren terbiýetçi. Rahmetel lil alamin bolup iýberli diýerleri mallan çirim Peygamberimize Allah Taala gursagyna goýýa we insaniýetlere düşündirýän görüňlerşi. Bir arasyny pikir edin ha. 1400 ýyl mundan aýdylan görüň ha. Ýan 100 ýyl mundan adamlar ilmden nägatdaşdy. 200 ýyl mundan, 1000 ýyl mundan, 1400 ýyl mundan. Adamlar diýir gömülýänmişdik. Şo zamanyň içinde heýwanlardan çirim Resulullah aýdan dedi. Hak Peygamber bolmasa ağzından çykmalylar. Neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an zarbil vejhi ve an vesmil vejhi. Peygamberimiz aýdypdyr: mal saklayan adamlar malyn tanıtmadan çirim dağ basany ýüzüne dağ basmasyn diýipdir. Kulagyna dağ basanyň işgali ýokdur. Bir de buğduna dağ basanın işgali yoktur. Zarur olup görünüp duran yerine vuracak da olsan, Peygamberimiz musulmanlara aýdypdyr, yüzüne dağ basmaň diýipdir. Wa an zarbil wajhi. Malyň yüzüne vurmak dogry däl diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr, malyň yüzüne vurmaň diýipdir. Vurmaly bolsa, bir ýaňa girip barýan bolsa, çäreň ýok, vurmaly bolsaňyz yüzüne vurmaň diýipdir. Yüzüne vurmasan bolmajak bolsa şunu ulamalar görüň etipdirler. Fiqh Hanefi kitaplarynda bar. Resulullah'ın sözü bir. Yüzüne vurmaň, yüzüne de dağ basmaň diýipdir. Allah'ın yaradanına yüzün hormaty bar. Adamyň da yüzüniň hormaty bar. Görmeýäňmi doga edende bir rahmet kedende yüzüne çekilýändir eli. Yüzüň hormaty bar da. Malyň da yüzüniň hormaty bar diýipdir. O da bir jally heýwanna. O da çağaly, o da şähwetli, o da uqly, o da ýatyp durýar. Sen näme awunýan bolsaň şo da awunýar. Şoň yüzüni dağ basmalylar, bir de yüzüne vurmalylar. Beter zarur bolup vurmaly bolsa boyununa vurmaly, yüzüne vurmalylar diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem ýöne geçip barýasa üstünden. Malyň yüzüne vurmalylar diýipdir Peygamberimiz. Bir adam zenanasynyň yüzüne hiç wagtda vurmany ejazasy ýokdur. Bir adam
oğlunun yüzüne vurmak icazeti yoktur. Kendine anlar oğlunun yüzüne vuruya kıyamet yakın tutsaktır aşı oğlan. Yaxşı eşittin mi beylekle de eşittiren. Çağanı doğurdu deyip de men onu enes deyip de Hudaý däldir ha. Ya bir palçığa girenine, ya lokura girenine, ya bir hafatçılıklar bolanına inni kilap etmesin deyip yüzüne keşide vuruya günahkardır, kıyamet yakası tutulacaktır. Yüzüne vurmağına, malın yüzüne vurmağa şeriat-ı İslamiyet'te icade vermendir. Näzire zinanan yüzüne doğru olsun, näzire oğlanın şoğun yüzüne doğru olsun, näzire şagirdin yüzüne doğru olsun, näzire kargarın yüzüne, işlep berenimin yüzüne deyip doğru olsun. Hiç doğru vakti yok da. Hiç cayı yok yüzüne vurmağına. İslam'dan ayıp tafanşık bolup, yok ravanşan aslı beydiye deyip, Kur'an-ı Kerim'den ayıp taf beren adamlan özünü görüyen, ya şu zinanlan özünü görüyen, bir entip oğluğuydu diyen etmeni, oğluğuydun kelletine vurup, şol adamla ha, Resulullah ayıp tafıp, ya İslam'a ayıp tafıp, ay çağağını kıstameller, çağağını kısta, ya İslam'da kıstamalı deyip birin, ayıp taf birin adamlan özünü görüyen, oğlularının kelletine yüzüne vurup sense delleken. Yöna kepleme bilen adam ötüşmeyel ki, amalla mert bolmalı Resulullah aleyhissalatu vesselam yani ömründe bir çağı bilen zenanak eli tutmandır Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hem aydiye hem merde amalmış. Rahmetül lil alemin Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem. Aydip biren keplerini ver. Ilım zamanına, savat zamanına, asre kompüterde, asre fazada yaşayan zamanına insanları eşittirmeli verin. Müslüman yerine dursun. Peygamberimiz aydıptır. Men mesele bizi ruhin thumma lem yetub meselallahu taala bihi yevmel kıyameh. Ravahul İmam Ahmed. Malın el ayak göz kuluğun kesmeyene ecada yoktur deyiptir. Şol adam tövbe etmese kıyamatta mali ne form eziyet berse kıyamatta Hudaý Taala näme mahluğuma eziyet berdin deyip şona azap verilecektir deyiptir. Eger tövbe etmese tövbesi istiğfar etmek, Hudaýa men seň mahluğuňy bilmesizlikden, ýürek gatçylykdan edip dirinip istiğfar etmeli we mallara, heýwanlara ýaxşylyk etmeli, öňküle ýuwlar ýaly. Wagt az bir mekarrat da ýazyp goýduk inşallah, salatymrak geçeýin. Ve izâ zabahtum fa ahsinu zibha ve yuhidd ahadukum şafratahu ve yurih zabihatahu rawahu Muslim. Malıňyz damak çaljak bolaňyzda gurbanlykda ýa beýlekde psaňyz kesiri bolsun diýipdir. Maly ýykmakan çalyp goýuň diýipdir. Mal ýykanňyzdan soňra psak çalmaň, keskiretjek bolmaň. Des awvel keskiredin diýipdir. Oham damagyň çalaňyzda basymrak keskiri bolsun, süýkäp oturmaň, rahat bolsun mal diýipdir. Ve hatta izâ qataltum fa ahsinul qitla. İçyan öldürseňiz, akrab öldürseňiz, ýylan öldürseňiz azap berip öldürmeň. Kellesine vurun basym ölsün tamam bolsun diýipdir. Haýsy ýol bilen basym öljek bolsa şonu ediň diýipdir. Oňa azap berip öldürmeni jazaňyz ýokdur diýipdir. Inha hulasa insan namaz okuýa, gowluk etýä, ýaxşylyk etýä, sadaka berýä, garyp gasary özdäýä, bir adama haýyr ýetirýä, bir adamın elinden tutýa, bir arada tutan adama duq berýä, suw berýä, hurma berýä, sogapda şydatla sogap, ýani kıyamat derejäň we saňa dünýäňde we ahiretinde nurda Peygamberimiziň terbiýetinde ba mal heýwanlary desseň kıyamatyňa nur bolýar diýipdir. Bir adam horlasaň, bir adamy zenanasyny, enesini, gaýnanesini, gelinini, doğonunu, ayallıgını, hakkın vermeyeni horlap, ağılı kep bilen azap vermek doğru değil lan, malla şey etmek doğru değildir. Göreyli Peygamberimizin sözünden. Uzzibat imra'atun fi hirratin, o da kana idille. Amsakatha hatta matat min al-ju'. Bir zenana cehenneme girdi, bir pişik sebepli. Şonu saklaptır, dank koyuptır. Ne iyi verýänmişdik pişik öýdi bir zat ýer ýaly, ne ewne suw iyi moýýanmışdyk. Ya bir zada qahar edip şey dipdir, ya öýe şoňa lezzet alýanmışdy. Şo sebepli dünýeden geçenni ruhu cehenneme gitdi dipdir. Peygamberimiz aýdýaşyny. Sahih hadis Buhari Muslim'de var. Ulamalar näme diýär? Ulama diýanym zorly Ebu Hanife ýaly adamlar ha. Qala an-Nawawi الصواب أن المرأة كانت مسلمة وأنها دخلت النار بسببها كما هو ظاهر الحديث
Ulamalar näme diye? Şo denany musulman denanatdy, kafir dädi diýipdir. Musulman denany şo günäsi bilen cehenneme girtipdir. Eýni bir adamy saklap goýup az öldürseň näjir bolar? Ol kon günäde Peýgamberimiz aýdypdyr, heýwan saklanan adam da cehenneme girdi diýipdir. Özi musulman diýipdir. Näçe wagt durar otda onu Hudaý bilmeli. Näçe wagt günäsini çekmeligini Hudaý saklasyn. Inhe biz heýwanlary ştaýyn bir ýatdan çykarmalylar. Ogluň şok içeriğimizde yamal saklaýarlara aýdanda gawjetde şuhiyet mäni din gurrun hormatlap aýt. Din gurrun Peýgamberiň aýdan sözleri. Öten akşam wagtda heýwanlar barada aýdylan gurrunlar wallahi diýip gülseň günahkar bolarsyň. Peýgamberimiz bolar şuhy etmeli, matal etmeli, juk etmeli diýip çykarmandyr. Dini hormat goýan adam diniň gurrunyny da hormatladyp aýdýandyr. Märekäň içinde güldürjek bolup ya tarafy güldürjek bolup aýtmak bir imany zeifligiň alamatydyr. Ya ýoklugyň alamatydyr. Biz şuhy etmäni ýerine ýetirip aýtmaly. Nämäni? Şi heýwanlary gurbanlykda saklasak da bir küllük, ya öýde it kuş bolsa da, ya näme bolýan bolsa, heýwan gözdilen gözleme. Şu bir Hudaýyň yaradan jally heýwany diýip gözde. Ýüregiňe rahim iner oham. Heýwan diýip şonu gözleme, bir Hudaýyň yaradan jally mahlugy diýip gözde. Ýüregiňe rahim iner oham. Bir teberrüken ewliýalaryň biriniň gurrungyny okuyup berýin. Qad asabal jarab wal judamu kalban hatta qadarahu'n nas. Bir teberrik bir ewliya bir zorlu bir alımlı çuňyr alim geçipdir. Seyyid Ahmed Rifai diýerler. Ol Peýgamberimiziň mübarek kabryna baranna kabr ýarylyp Peýgamber mübarek elini çykarmandyrmy şol adam haş. Göreýli o gowluklary näme kan bijirek mübarek kabr ýarylýanmışdyk oňa. Şoň zamanyny bir it gotur bolup innamynyň dersi dökülip duran bolupdyr. Oham bunu görün vurup, görün qovup şoň mahallesinde bolmaly elbetde. Seyyid Ahmed Rifaiň mahallesinde. Men ahir qovup söle qovup göberdirler. 20-nji bol ýa-da gotur it bolsa. Meni ýanky pir eşitipdir. Seyyid Ahmed Rifai Allah ondan razy bolsun. Ýortup öýünden gidip şon sölle tapypdyr ýanky iti. Wa daraba alayhi madalla wa sara yudhinuhu wa yut'imuhu wa yasqih. Şo sölle şoňa bir kölgejik çeferjik bejerip, jaý-jaý bejerip şoň içinde saklap, elini ýağ alyp, gara ýağ alyp, çalyp Allah'ın yaradan mahluk waq awun kespäň da sennip, suw goýup, iýim goýup, suw goýup, ýalagyn mep, hemmedan dogurlap, şondan perestari edip 40 güllap şo iti ýakşylyk açypdyr. Ahir it gülýaly bolupdyr, açylypdyr, meridligi aýrylypdyr, salim it bolupdyr. Fasakana lahu ma'an wa ghasalahu wa dakhala bihi al-balada. Ýöne gurrun boljak bu zamanna. Ahuny garatsy ýok, boljak zat däl bu zamanna. Näme diýip bu zamanna her heleýe düşündirip bolan akly gurrun. Heýwan ha it abi. Inatayet bolan hak. Ogulgy etip bolan hak. Doğun musulman doğunun etip bolan hak. Itedir o tip adamlar. Mübarek kabr ýarylýa, bir zatdyr bamışdyk ýarylýanmışdyk. Peýgamberimizden yüzlerce yıl sonra adam öldü. Perişte gibi adamlar. Bu adamlar yerde gezip perişte gibi adamlar. Aham oğlanna yılca suhuleni yaxşı yuyup yalfırladıp özü bilen bile şehre getirttir. Febekkan nasu min şiddeti ma faala min rahmetihi. Şehre qaydany gören adam ikelini yüzüp ağlamany durtdurlar. Şoň eden gowlugynyň, şoň eden mehabbetinden, Resulullah'ın ýygyna düşen adamyň eden gowlugynyň, ewliya adam, pir adam, insanlara Hudaýyň ışkyny geçip beren adamyň tekebbürlük etmäni edip beren hytmatyny. Kerem xanda em sireti serveran Hazreti Sa'di aýdýar. Kerem xanda em sireti serveran galat goftam ahlagy peýgamberan. Yaxşylyk etmek, gowluk etmek gowa adamlaryň ahlagy da. Uy gowa adamlar diýdim, galat etdim, peýgamberliň ahlagy diýipdir. Kerem xanda em sireti serveran galat goftam ahlagy peýgamberan. Yaxşylyk etmek, gowluk etmek, mert bolup, jawan mert bolmak gowa adamlaryň ahlagy. Hey, gowda diýipdir, peýgamberliň ahlagy diýipdir. Biz bir tofar owalarda ya şäherlerde Türkmen ýylyň içinde adan çekilip duqa
it uliyanny urýarlar, etmeli zat däldir. Bir ewliýalaryň biri aýdýa, it ulyp durşuny men Hudaý bilen men aramdaky perde açyldy, oşu it ulyp durşuny, zikretip durşuny men gulagym men eşitdim, bu ýüregim menen düşündim diýip aýdýa. Hak görüňlerdir bular. O it uliýa adan çekilini diýip näme delil sebepli urmaly? Tä adan çekilýänçe onu urup oturmak günahkarçylykdyr. Edinni bolsa tawba etmelidir. Hudaýa sen mahlugyň men nahakdan urup durupdurun men estağfirullah diýenip estağfirullah da aýtmalydyr. Hudaýyň jarly heýwany men ihtiýarymda diýip men onu çörek berýän diýip urup durmaly. Dogry zat däldir. Peygamberimiz aýdýa, ýene 10 dagy inşallah men onu çelek tamam ederin. Din dünýäňiz abad bolsun, bir ilmdir, bir Hudaýyň hükümleridir, Allah'ın hükümleridir. Allah Taala'nın hükmü yerde yürüýmelidir. İnsanlaryň arasynda, heýwanlaryň arasynda bolsun, musulman adam Hudaý peýgamberiň hükmü diýenden soňra baş üstüne diýip gelse, dünýä ahiret abad bolar. Görüň, canly golla. İnsanlaryň yüreklerinden mehabbet aýrylyp, malyň mehabbeti aýrylsyn, adamyň mehabbetleri yüreginden çykyp barýa. Näme diýip, şizatlara hormat goýmansaň da, şizatlara ähmiýet goýmansaň da, gülüp soğuya, bilmeyen şık bolup soğuya, mal bolsa urupdu, it bolsa urupdu, yüreğinde rehem yok, içerisinde de mehabbet yok, zinjigisinde süýjülük yok da, iyilgini gözlep görün. Adamları gör, yöne her gurrun üstünde durup, bir saat oturup gözlemizden yaş aktırıp oturmalı, gönönüp oturmalı gurrunlar, yöne bir oturşykda kän heýwanyň meselesi hyzmatyny da ýetireýinip geçip barýanna. Näzire aydan awadan, günnen awadan ýalfyllap duran Rasulullah'ın sözleri, Hudaýyň dostlarynyň ýaşaýyşlary deňeňizden geçip barýar. Kadryny bilmeli gurrunlardyr. Peygamberimiz aýdypdyr, Arabeýsini okuýmaýyn wagt geçip barýar. Bir adam şuurun Peygamberimiz sahabalaryň arasynda açık qıyırıp aydan görürüňiz. Bir adam hewere suw sap barýarmyşdy. Türkmen adam suw sapa näme diýe? Tefsir edi diýe. Gaty tefsir ap barýarmyşdy. Aham, öwünme quyu çykypdyr. Quyuň içinde suw barmyş, bedere tanap ýokmuş. Bir rivayetde şu adam zinanamışdy. Kaýsy bolsa o meni işimiz ýok. Ya erk adam ya zinanada. Aham bir daýa adam Quyuň kaptalyna el aýagy bilen ýabyşyp iki kaptalyna el aýagyny diýrep, quyuň etegine girip, ganyp suw içipdir. Peygamberimiziň mübarek agzyndan çykan hekaýe gyssaşy. Oham ýu şahsdan haberdar bolup quyudan çykypdyr. Thumma kharaja fa iza kalbun yalhas ya'kulu sara min al-atash. Taşerik çyksa görse bir it lehläpdi. Yer gazyp, yer peşip, yerin etegine öýle dilini girip, gumy çeýnäp, şeýle lehläp duranmış. Wah, men suwsaýşym ýal bir de suw saptyrdy. Hudaýa näjir olarkam, niýeti gawy biladym. Hudaýyň yaradan bir it de bolsa ýakşylygy deýinip, aýagyny ädigi jyrmygy barmyşdyk. Şonu çykaryp agzyna alyp, gaýtadan quyuň içine girip, agzy bilen doldurup, agzy bilen suwy çykaryp İçine onu koyupdur, itte kanıp keyif edip içipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr, "Summa amsakahu bi fihi hatta raqa, fasaqal kalba, fashakara Ta'ala lah, faghafara lah." El-hadis muttafaqun aleyh. Hudaý Taala men mahlugyma ýakşylyk etdiň diýip Hudaý ona teşekkür etdi. Tamam günahlaryn geçdim, jaýyň cennet diýip aýtdy şoňa diýipdir. Az gurrundaky ola qanlatki Peygamberimiz aydan görürüňiz. Inne ahirda bir kuşdane mesele galdy. Kan adamlaryň soragy fiqh Hanafide on hyzmatyny da ýetirip tamam edin. Biri it saklama meselesi, we biri it satmak we almak we şoň pulny öýde halal arsal bolýarmy, halal arsal bolýarmy? Gowgul hasy. Wa amma iqtina'ul kalbi lis-sayd wa harasatil mashiya wal buyut waz-zar' فيجوز بالإجماع في مخافة اللصوص أو الأعداء كذا في الدر والرد. فقه Hanafiyň tamam kitaplarynda ba, ama mağdam Ebu Hanifeň hükümleri ýazylan kitaplarda ba, it saklamak dogrudur öýüňde bir ammaryň ma,
öýüňde bir malyň ma, haýýadyňda bir zadyň ma, özüň öýden çykanda ya akşam yataňda gorkýan ogrudan ya bir düşman bir zat edermi kadip. Şu ýagdaýda haýýatda it saklasaň işgali ýok. Ya goýnuň bolsa, sygyr diýäň bolsa, ya ekiniň maşynyny ekin saklamaga, garfys saklamaga, bir zat saklamadan çürüm, haýyrlanmadan çürüm bolsa şeriat İslamyda kamilen ejazatı ba, öňkürüňle oň halyny raýat edip, ýakşylygyny edip durmaly. Ine bir ýagdaýda hiç işgali ýok boldy. Ýöne oýnaşmadan çürüm, saklaşyp, ýöne öýde saklap sergermi diýip saklasa, öýe ferişte girýän näldir, öýe bereket gelýän näldir, dogry zat däldir. وأما بيعه ويجوز بيع الكلب المعلم وغير المعلم في ذلك سواء كذا في متون الفقه الحنفي. it satmak hiç işgali yok fıkıh Hanefi'de Ebu Hanife'nin hükmüşü. Talim verilen, terbiyet verilen it bolsun ya talim verilmedik it bolsun. İkisinin de işgali yok. Satmağın ve almağın o şonu alıp satanın bilen ol doğru değil, haram mamule deyip bolýan däldir. Ve ahirki mesele bir yarık it kafin ağzında duruyor, geçen adam mızahım nam etmeli. Oğlan geçti de mızahım, adam geçti de mızahım, zinane geçti de mızahım. Ulu ova kaygı da aşağı. لو كان لرجل كلب عقور يعض كل من يمر عليه فلأهل القرية أن يقتلوه. Bir ovada bir adamın yarık iti olsa, onu daşarda kafın ağzında o ya geçene mızahım özünün bilen hak da ayıran hak. Ovan adamsa şu iti öldürmeye icazatı var. Öldürecekti olsa yankı peygamberimizin aydanını yadına salmalı. Onu bir zat berip 3-4 günün içinde ölür yal etmeliler. Bir zat etmeli basım ölsün. Qaziden icazat alsa barından o, Behtaş'tan icazat alsa barından o, fiqhanafin gurjunlar haşla. Näme ýolun sorakana öldürülürlen dünýede we ahiretde zamanatlygy ýok, şu öldürüllen hiç işgali ýokdur. Şu iti. فإن تقدم أهل القرية إلى صاحبه ولم يقتله ثم عض إنسانا فهو ضامن. Yarak iti olsa, göveriptir. Ovan adam aytýamyňa, şunyň göreni ýaryýa, göreni dişliýe, eziyet şiddiýe. O da innemese. O şondan soňram bir adamy ýarsa şo it geçip barýany, şo itin ýeti zamyndyr. Şoň wezifesi şol adamyň razyçylygyny tapmaly, şoňa harj etmeli. Ýa men bu zatlary bilmeýänligi kıyamet boýunna da şol adamyň. Emma ovan adamsy aýtmasa, ovan adamsy barıp şoňa ilerilemese, it daşarda du, ovan adamsy zat diýmese, bir adamy ýarsa, onu itin ýeti zamyn näl. Hasan zaman bolmaly, owan adamsy barıp ya bir şurasy ya ahu mollasy bir namaýende ya ýaşurragy barıp aýsy sen şiniň bir zulm, şiniň bir eziyet, sen şiniň aýyr diýse, we aýdylyndan soňra bir adam ýarsa men zaman. Amana bir adamy ýarypdyr, hawa bizde odul kan aýtdyk aýryan zat ýokşyň diýilse, şol özünden bilip şoň harjyny zamynna şoňa bermeli. Ýa berjek däldiňden kıyamat şoň bergillah şol adama. Kada fi fatawa alamgiriye Kitabul Kerahiyet, Babul Hadi wal 20. Allah Taala iman abruydan ayırmasın. Hudaý Taala dünýä ahir görjeňiz gowluk etsin. İnşallah inniki hefte dünýäni tarihi geňe goýan, heýrany goýan Rasulullah mallary bölýänni siradan awadan suratyny Allah köplediňiň hyzmatyna da ýetirerdi inşallah. Bir alham 3 kul huwallah Suriye Felaq we Nas hoş okuýaýlyň, ýylun watanymyza doga edersem inşallah okuýberin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Davudahun ilahi amin. Kan hatmi Kur'an-ı Kerimler ve kan marizimiz va diptirle, kan merhumlar ve hemmelerine dua ediyor. İlahi amin. Amin ya ilahel alemin. Mehabbet, rahmet, şafakat insanların yüreğine olup zindigilerde süyücülüğü dua ediyor. Amin ya mucibet davat. Marizlere şafa, musafirette, hıtmette, gurbette hemmelerine dua ediyor.
Amin can Huday. Öylere bereket. Amin ya ilahel alemin. Emniyetçilik parahatçılık dursun. Amin ya mucib. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah.